Eleştiriler. Bu ekologiyanyň maksady telekeçilik işine değişli ähli işler. Ýagny onuň meýilleşdirilişinden, maliýeleşdirilişinden, marketinginden, satışyndan logistikasyna çenli ähli işleri bir ýerde jemläp, şol ýerde bilim aljak talyplere paýlaşdyryp, gönümel tejribe gazanyp, telekeçiligi barlap görmek mümkinçilik döredýär. Ekologiyamy döretmek boýunça häzirki wagtda dünýäniň dürli ýurtlarynaky ýokary okuw mekdepleri bilen hyzmatdaşlyklar dowam edýär. Daşary ýurtly bizim kärdeşlerimiz gelip maslahatlar, açyk sapaklar geçirip tejribelerimizi paýlaşýar. Şeýle-de bizim öz tejribeli mugallimlerimizam meýilnamalaryň üstünde işleýärler. Merdan elbette dogry belläp geçýäňiz ýaşlaryň arasynda dünýäniň iň öňdebarjy, ýagny ösen tehnologiýalaryndan üstünlikli başaryp çykýan ýaşlar kemale getirmekde häzirki döwürde Türkmenistanyň esasy öňe sürýän döwlet siýasaty bolup durýar. Şonuň netijesinde bolsakem ýurdumyzda ýokary derejeli bilim ojaklary eýdigiderli gurulyp ulanylmaga berilýär. Olaryň ählisinde bolsakem döwrüň häzirki zaman innovasiýon ulgamlary, multimedia tagtalary, kompýuter enjamlary, sany ulgamdan üstünlikli başaryp çykýan ýaşlary kemale getirmekde ulanylmaga berilýän täze enjamlar ýaşlaryň bir sogatdyrlyk derejesini hassa ýokarlandyrýar. Galyp etse ýurtdyň häzirki döwürde bazar ykdysady gatnaşyklary netijesinde ösýän döwründe ýaşlaryň bir ilim bilim derejesi gorlanyp telekeçileriň öňürýän dürli önümlerine hem ilmi taýdan hem seretmegine uly itergi berer. Elbette dogrudan mene merdan şu taýda bir taýda bellätim gelýär. Hormatly prezidentimiz dünýä döwletlerine taparlaryny amala aşyrýar. Türkmen telekeçilerini hem alkedip şu taýda iki taraplaryny, köp taraplaryny duşuklara, bir näçe resmi namalara gol çekmekde bararlar bolýar. Şonu hormatly prezidentimiz hem iki taraplaryny duşuklarda, köp taraplaryny duşuklarda hem söwda ykdysady gatnaşyklary her baran döwletine, her baran gatnaşan çärelerine ýa maslahatlaryna hormatly prezidentimiz şonu öňe sürýär. Söwda ykdysady gatnaşyklaryň, ulug logistika toplumynyň üstü bilen söwda gatnaşyklarynyň bir ýola goýulyşyny artdyrmak ýa ýol kartasyny taslamak ýaly hormatly prezidentimiz tekliplerini öňe sürýär. Bu bolsa eýem türkmen telekeçileriniň däl eýsem goňşy döwletleriň we dünýä döwletleriniň hususiýetçileri, telekeçiler bilen türkmen telekeçileriniň iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygy. Galyp etse Türkmenistan döwletimizde bolsakem olaryň orny tutýan önümler öňürmeklikde hem uly işler amala aşyrýar. Netijede häzirki döwürde dünýä döwletlerinden gelýän ähli ýükleriň ýurdumyzdan üstünlikli geçmegine de, üstünlikli bir goňşy döwletleriň serkedine geçmekde de uly mümkinçilikler döredilýär. Şeýlekem olaryň ähli getiren önümlerini terligi bilen tiz ýagdaýda goňşy döwletleriň serkedine hotlaryna eltmekde hem döwrewap häzirki zaman multimedal ulug gatnaglar hem Türkmenistan döwletimizde hereket edýär. Elbette hormatly prezidentimiz türkmen telekeçilerine uly önem berip dünýä döwletlerine giden iş saparlaryna, döwlet saparlaryna hem türkmen telekeçilerini alyp gidip şo taýdaky sergilere Türkmenistana öňürilýän önümleri giňden ýaýbanlanýar. Bu wagt Türkmenistan döwletimiz şol döwletler bilen hyzmatdaşlygy artdyrmakda. Geljek ýyllerde türkmen telekeçileri şolar bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygy artdyrmakda. Şeýlekem olaryň öňürýän önümleri şol döwletlerde uly islegden peýdalanmagyna getirýär. Hormatly prezidentimiz ençeme döwletler bilen ykdysady medeni gatnaşyklary ösdürmeklikde iş saparlaryny amala aşyrdy we döwlet ýolbaşçylary bilen halkara forumlar we maslahatlar geçirdi. Bundan başga da bolsakem türkmen telekeçileri üçin hem bir uly ösüşlere, üstünliklere beslenen ýyllaryň biri boldy. Merdan ähli watandaşlarymyza bir öz ýürek bysanjyňyzy ýetirýäňiz. Bize şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize Gahrymanov adam köp sag bolsunuz aýdýar. Hormatly prezidentimizin Gahrymanov adam jany sag, ömrü zok, alyp barýan işleri elmydam rowaçlylara beslensin. Hormatly prezidentimizi Gahrymanov adamymyzyň ähli türkmen halkymyzy häzir bayramçylyk bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Häzir 2023-nji ýyl gutly bolsun, ähli türkmen ojaklaryna barçal bereket getirsin. Köp sag bolun Merdan, biziň gepleşigimize gelip beren täsirli gurrunlaryňyz üçin siziň hem alyp barýan işleriňizde şeýle hem ýaşlary telekeçilige çekmekde, olary telekeçilige bolan höwesini artdyrmakda alyp barýan işleriňizde üstünlikleri arzu edýäs. Täze ýyl hem minhä siziň durmuşyňyzda bereketli ýyllaryň hem biri bolsun. Hormatly watandaşlar, ýurdumyz ähli ulgamlarda beýik üstünliklere, täze tepkitlere beslenýär. Biz ýaşlara şular ýaly okumany, öwrenmäni, döretmäni şeýle jaýyp mümkinçilikler döret berýän
Hormatly prezidentimiz gahryman arkadamyz süýsürekden sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimizin gahryman arkadamyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damara waşyklar wetlensin. Ähli watandaşlarymyzy, gahryman arkadamyzy, arkadagly serdarymyzy täze 2023-nji ýyl bilen süýsürekden gutlaýan. Täze 2023-nji ýyl hem artgaly, döwletli, bereketli ýyllaryň biri bolsun. Mähruwan watandaşlar, şular ýaly ajaýyp arzuwlar bilen şuňky gepleşigimizi geçir gutarýar. Gepleşik alyp bardy Türkmenistan Senatçylygy we Telekeçilik partiýasynyň Aşgabat şäher komitetining guramaçylyk we syýasy işler boýunça partiýa guramaçysy Arslan Täşliýew. Ýeni aýlymda duşýança hoş sag bolun.